Qaysi bir musulman yana bir musulman dogany bilen duşan pillasynda salam bermen, ertir wada duşan pilla ertirin hayrly bolsun diýmekligi, yaşam ara duşan pilla ya gire duşan pilla gijan hayrly bolsun diýmekligi, salam bermen aýtmaklygy bu najaiz bolýar, bidat bolýar. Elbetde salam berenden soň Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu dip salam berenden soň erti duşan pillasynda pilla ertirin hayrly bolsun diýse, dua niyette ya şam duşan pilla ya akşam duşan pilla salam berip soň izinden dua niyette akşamın hayrly bolsun dip duşmaklygy onu aýtmaklygy o bilen dogry bolýar. Salam bermen ertirin hayrly bolsun ya akşamın hayrly bolsun diýip akşam duşmakly aýtmaklygy najaiz bolýar. Çünki bul ekser galyban bul kafirleriň şuary bolýar. Ertir wada duşan pillasynda good morning dip aýtmaklygy bolýar. Ertirin hayrly bolsun diýeni şo good morning dip aýtýarlar. Akşam duşan pilla bolsa aýnym good night dip aýtýarlar. Bul kafirleriň şuary. Musulmanlaryň içinden aýdylýan bolsa eger dua niyetde aýtsalar, yani ertirin hayrly bolsun, erti duşan pilla, akşam hayrly bolsun, akşam duşan pilla salamyň izinden aýtsa ondan nuksy ýok. Dua niyetde aýtsalar, eger şurra meňdeş bolup aýtsa bolsa onda olam nadogry salamy izinden aýtsadam kafirlere meňdejek üçin şolara şu gepler aýtýar. Bilere maýdalyn diýen niyetde aýtsa bolsa onda bilkul nadogry bolýar. Men teşebbehe bi qawmin fa huwa minhum. Şu hadise mustaq bolýar bilen bir adam qawma meňdeş bolsa ödün meňdeşdirse şo qawmyň jümlesinden bolýar diýilýär hadis şerifde. Onda şu hadise mustaq bolýar. Olara meňdeşlik niyetde de belki dua niyetde aýtsa bolsa salam berip soň aýtsa bolýar. Ona aýdandan salam bermeklik musulmanlaryň duşan pillasynda aýtjan däbi bolýar, aýtjan sünneti bolýar. Salam bermeklik hemme manany şola bolýar, şo duadan bolýar. Assalamu aleykum diýeni salamatlyk bolsun seň üstüňe, Allahyň rahmeti seň üstüňe bolsun diýen bolýar. Hemişe her halatyň, her wagtyň, her işiň hemmesi hayır bereket bilen salamatlyk bilen üstüňe salamatlyk ýagyp dursun diýen bolýar. Wa aleykumussalam diýen seňem üstüňe şuňa salamatlyk ýagyp dursun, afat bela we beterden Allah taala seni goruýsun diýen manada bolýar şol. Ertirin hayrly bolsun, ýagşam hayrly bolsun diýen gep aýdandan görä duşan bilen assalamu aleykum we rahmetullahi her wagt duşan bilen aýtmaklyk. Ýagnyň soň gaýtjak bilen duşup bolup juda boljak bilen musulman doganyndan o bilen assalamu aleykum we rahmetullahi we berekatuhu diýip aýtmaklyk bol musulmanlaryň asyl ödüşleriň şuary şo salam bermeklik. Şuna adat etmeli. Ertirin hayrly bolsun, ýa-da hayrly bolsun diýip ýörenden görä. Wallahu alam.